Ellinji jelese ders sesi Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Butada Ubey ibn Ka'b radıyallahu anhu dädesinden hadis rivayet edipdir. Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iza zehebe thuluthal leyl. Her wagt ki gijäň üçden ikisi gidende, gijäni üç bölsek, gün ýaşýar wagt sagat näçede ýaşýar? Bäşde diýeli, gün ýaşýar. Haçan daň atýar? Bäş ýarymda diýeli. 12 sagat ýarym. O gijäni bölsek näçe bolýar üç bölsek? Seçarta dawaz, zätä 8 sagat soňra. Ýani çizi der hududy bar ahim sagat 2-den na beýläk. Şeýle? 2, 3, 4, 5 şeýle 2, 1 ýarym şo mezende bolýar. Gijäň 3-den 2-si geçende Pygamber Huda aleyhisselam diýä, şonda özi ukudan turup adamlary gygyrarmyşdyk. Ol adamlar iki täjjüde meşgul bolmapdyrlar, uklap galypdyrlar. Ýa çala ukuda bolup ýaty, şolara hitap edip, ses bilen, beter iýmen ses däl, ýöne bir ses bilen ki, oýanjak adam oýansyn, gygyrarmyşdyk, fekale ýa eýýuhan-nas uzkurullah. Eý adamlar, Allany ýatlaň, Allany ýatlaň diýip, Pygamber Hudaý sallam şonda gygyrardy diýip. Ke näme boldy? Ja'atir rajife tetba'aha radife. Ke nefhe sani geldi. Nefhe ula geldi ke ol Israfil aleyhisselam tüýtük çalypda älem jahanyň dargamaklygy inälik hem gelip ýaty diýipdir. Ýakynjak Nefhe sani-de yz ýandan geljek ki, älem jahan ýamaşadan diriljek. Ja'al mawtu bima fihi, ja'al mawtu bima fihi, ölüm öz içinde her bir kynçylyklar bilen, nygmatlary bilen geldi. Siz turuň, Allany ýatlaň diýip, Pygamber Hudaý aleyhisselam şeýdip-de adamlary ukudan turdurmyş. Şonda Ubeý ibn Ka'b radıyallahu anh dädem aýtdy diýe, fekultu ya Resulallah. Ýa Resulallah diýipdir, inni uksiru salate aleýk, men saňa salawat kän iberýän diýipdir. Indi sen şu wagt sadaka berýäs biz, namaz okaýarsyň, tilawat etýärsiň, zikr etýärsiň, şuň her gaýsynyň öz dereje makamy jaýynda, ýöne Pygamber Hudaý aleyhissalama salawat ibermekdir. Fekem ej'alu leke min salati, men öz namazymdan nä mygdar saňa salawat ibereýin diýdi. Ýani hesap etseň şo bir namaz okysak, bir iki rekady 20 dagat okysak. Men üçin şu namazymyň içinde nä mygdar saňa şu namazymdan saňa salawat ibermäne men karar berin diýipdir, ýa Resulullah diýipdir. O Pygamber aýtdy diýe, hom ol Kale mä şi'te Pygamber öz näme porum halasaň Näme mugdar salawat iberjek bolsaň namazyň içinde maňa salawat ibera diýipdir pygamber. Onda kulta rubu dörtden biri. Ýani şu namazyň hamana 40 daýga bolsa, şoň 10 daga mahsus ahyrda salawat dol salawat iberip durjak. Şonda sen teşehhütden soňra näme doga etjek bolsaň, näme etjek bolsaň ejaza. Hop biz indi adat etdiris. Bir Allahum salli okaýas, bir Allahum bärik okaýas, doga okaýas. Näme doga etjek bolsaň teşehhütden soňra Özüň etseň edibermeli. Sen ýarym sagat oturda doga et namazyň içinde Allahum salli ýaňky taban 40 däne Rabbenäni okysaň-da. Hadislerde näme doga gelen bolsa sen namazyň içinde oturan ýerinde okyp oturybermeli. On biz sahaba şuny sorap durşady ki ýa Resulullah, fekem ec'alu leke min salati men öz namazymdan nagadar saňa salawat ibereýin. Men saňa salawat iberýän diýipdir. Ony Pygamberimiz diýipdir öz halanyň kultu er-rubu Onda dörtden biri kale mä şi'te fe in zidte fe huwe haýrun lek. Onda diýipdir halanyň ýöne mundan da artykmaçrak salawat iberseň o saňa gowrak, onda fe nisf diýdim diýýär. Namazyň ýarysy mygdarça. Kale mä şi'te we in zidte fe huwe haýrun lek. Pygamberimiz öz halanyň ýöne mundan da artdyrsaň ondan da gowrak. Onda diýdim diýýär fe sulusey üçden ikisini ýani üç bölseň namazy şoň iki mygdarça men saňa doly salawat iberip durjak, salawat iberip durjak. Onda kale mä şi'te Pygamberimiz ýene öz halanyň fe in zidte fe huwe haýrun lek mundan da artdyrsaň salawaty maňa mundan da gowrak. Onda diýipdi ýa Resulallah men namazymyň hemme mygdarça ýa namaz kimin okaýan şol mygdarça men saňa salawat iberip durjak, şol salawat iberip durjak. Pygamberimiz aýtdy iden tukfi hammek we ýugfar zembek diýdi. We ýugfar zembuk. Seniň şol zaman hemme kynçylyklaryňy Allah Teala kifaýet eder we ýugfar zembuk. seniň günäniň näme bagyşlanjak diýipdir. Ýani şi oturyp salawat iberen diýe gezip ýakan bolsun fark etmeýär. Sen bir tarap Allahumma salli ala Muhammed we ala Muhammed diýeňde sen Allah tarapdan on rahmat inýär diýe adamzat. Sen bir tarap salawat iberen Peygamber Huda aleyhissalama şoň mukabynda on duaý rahmat diýen ýalak on rahmat Allah tarapdan bir bende inýär diýe. Odam şo taýdan inşallah taala şi her bir mukdar ki biz başarýan bolsak Namazyň içinde, namazyň daşynda gezip beren wagtyň Pygamber Hudaýsalama salawat ibermeklik. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh diýipdir, Ya Resulallah, ertir kyýamat güni seň şefaatyňa kim laýyk beter? Beter seň şefaatyň şoňa çalamjak, nesip etjek, şo, şo bende şoňa beter kim laýyk boljak şefaata diýende, onda Ya Ebu Hureyre diýipdir Pygamberimiz, e, şuny sen sorarsyň diýip men gümänim bardy diýipdir. Sen zor sorap durdyň haýryň yzynda, şuny sen sorarsyň diýip gümänim bar diýdi. Onda şeýle şeýle her kim her kim maňa köpden köp salawat iberse diýip aýtdy. Onda şu taýdan ýani köp fazyletler ýatyr musulman dogan. Bunda da musulman doganlarymyz adat edipdir. Biziň mesjidimizde adyňrak ol. Adat edipdir, aňyrdan şol öýden gaýtýar-da biz bärik garşy. Namaz ek gaýtýar. Onda şu namaz ek gaýtýan şu öýden gaýtşyň özi şu namaz diýip fakat halys niýetiň namaz bolup gaýtsa, şu eý namaz okyp duran ýalak. We halys niýetiň namaz bolup gaýtsa, indi ýolda güýmenmeli bolýar bihut zada. Fakat halys namaz diýip gelme bolýarsyň. Ýok, işiň mamyny tükände barjak, ondan soň mesjide gitjek diýseň, o fazylet ýok. Mahsus namaz diýip gaýtmaklyk aňyrdan. Onam şu taýdan hem şonda ki metjidiň içinde gelip eliň şeýlälin muňa teşbik diýilýär. Şu form oturmak dogry däl metjidiň içinde. Öýden sen namaz diýip gaýdaňda şu elleň bir-birine şeýle geýdirmelilerden näme diýip namazyň hökmünde diýýär. Namaz okyp duran adam ýaly saňa sogap beriljek. Onam şu taýdan sen şundan gelşimiz ýaly şu mesjitde gelip otursak, özümiz şoňa adat bersek. Adam näme özüne adat berse şo. Şu bäzen adamlar bar-da, Gyşaryp çaý içmäni öwrenipdirler. Ýaş oglan, 25, 30, 40 ýaş. Öwrenipdir-de şoňa. Indi şoň gapdalynda köpjek bermeseň, ýagyrnyň özi ýykylyp barýar şoň. Oturyp bilenok. Bäzden mä öwrenişipdirler, çaý suw içende götüniň aşagyna köpjek goýýar. Oňky başga bir tomaşa. Şo goýmasa bar-a, aslan malahym bir takyr ýerde bir çümek ýerde oturan ýalak. Ýani adam özüň näme öwretseň şol. Şu gawy zatlary öz wujudyňa getirjek bolmaly. Gawy zatlary öwrenmeli. Adamzadyň nefsi bir zady öwrenişjek bolsa öňçäräk agyr gelýär. Soňram şonda bir gawulygy görýär. Şonda bir mänewiýeti görýär. Soňram şoňa öwrenişýär. Oň şo bir manaha ynsana bir form munasybat tapylýar. Şo bir uns tapýar adam. Öňçäräk nefsiňe agyr degýär ki. Çaýyň başynda sen şo gyşaryp oturmaklyk bir bir ola edep taýdan dogry diýip. Pygamber Hudaý sallam näme diýipdir? Men iýemde bende ýalak iýen, içemde-de bende ýalak içýän diýipdir. Bende diýerler, sen bende de bir edebilje, terbiýetlije gyşaryp ho gara çaý içip otursaň bir bendegi bir patyşalyk etýän iş da bir başga adamlaryň öňünde gyşaryşyp bir da edip. Onuň şu taýdan özümizi adat bermeklik aňyrdan gelýärkäk Dogruja metjide girip, o metjitde-de oturmaklyk. Şu metjitde gelip otursaň, namaza gözleşip otursak, eýni bar namaz okyp duran ýalak adama sogap beriljek. We elhamdülillah kitaplar bar. Mutala etmeklik. Bir zat ki biziň türkmen iliniň ferhenginde derhetde nebed nuh derset ýok zat, mutala ýok. Biziň pak kelamymyz Kuran, Allanyň pak kelamy, pak kitabymyzyň awwalky tabşyran zady näme? Ikra gelipdir. Oky diýipdir Hudaý Taala. Okymaklykda Hudaýa ýakynlamak bar. Gaw kitaplarda. Ha, imanyň gawilenmaklygy bar, fikriň açylmaklygy bar, galat fikirleň aýrylmaklygy bar, wesweseleň daşalmaklygy bar. Saňa bir rahnamaýy da şu okuwyň özi. O şondan gelýärsiň, namaz okysaň, namaz oky. Oturyp zikr etseň, zikr et, salawat ibereň, salawat iber. Istigfar etseň, istigfar et. Şo bir gawzanyň birde näme? Her ibadatdan bir paý almak hala kitaplar bar. Umydyň üstünde kitaplar bar. Ýa sen garz aljak bolsaň kitaphana men kitaplarym bar. Şony alyp da okymaklyk kitaplary. Şonda näme etýär adam? Kän imanyň, fikriň, zadyň dogrulanýar musulman dogan. Şu suratynda soňky hadysda gelýär an Abdullah ibn Mesud radiyallahu anhu kal kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istahyu minallahi haqqal haya. Peygamber aýdypdyr, Allahdan çyndan gorkuň diýipdir. Allahdan çyndan haýa ediň, ýagny gorkuň diýip aýtdygy. Haýa etmeklik näme form bolýar? Şu biz bir zat bir iş etjek bolamyzdaky şony halk görse, gözläp durka biz günä iş edip biljek ýa-da. Ol hem roswaý. On Pygamber sallallahu aleyhi istahyu minallahi haqqal haýa. Allahdan haýa ediň, çyndan haýa etmeklik. Hakyky şondan haýa ediň diýipdir. On kulna ýa Nebiyallah inna lenestahi velhamdulillah. Biz çyndan Allahdan gorkýas diýdiler sahabalar. Biz Allahdan çyndan haýa etýäs. Görüp dur diýip, biz günäden el çekýäs. Velhamdülillah muňa da Allanyň towfygy diýip-de şükür etýäs diýipdir. Pygamberimiz kale leýse zalike. Siziň aýtýanyňyz meň menzurym däl diýipdir. Şon haýgat haýa näme? Pygamber açyklamapdyr da. Pygamber aýtdy, meň aýtýan zadym siziň aýtýan zadyňyz däl. Walakin al istihya min Allah. Allahdan haýa etmeklik, o da hakka haýa etmeklik, çyndan Hudaýdan gorkmaklyk, We çyndan şondan haýa etmeklik, görüp dur diýip çekinmeklik näme? En tahfazar ra's. Kelläňi we ma wa'a. Şuň goryp duran zatlaryny gorymaly diýipdir. Kelläňi teleke pikirden, teleke hyýaldan, teleke niýetden, gözüňi namähremden, gulagyňy aýdym-saz, gyjak, dutardan, agzyňy gybat, töhmetden, burnuňy şoňa meňzeş bihut zatlary ysgamaklykdan, Allahdan hakyky gorkmaklyk, hakyky haýa etmeklik diýipdi, ha? Kelläňi we kelläň gabap duran zatlar bar, şony gorymaly. Ondan soň näme? We garnyňy we ma hawa. Garyn bar, we şoň daşy bilen goryp duran zatlar bar, ferjiň bar. Garnyňy halaldan dolduryp haramdan gorymaklyk. We öz bar ahim Gabat jaýyňy Hudaý tebarek we taalaň bir aýdan ýerine eltmeklik, haramdan saklamaklyk. Pygamber sallam aýtdy diýýär ki, Hudaýdan haýgy gorkmaklyk diýip şuňa diýilýär. Ondan soň näme? Ondan ölümi ýatlamaklyk wal bala. Ölümi ýatlamaklyk we çüýremekni ýatlamaklyk. We men aradal ahire, ýöne her kim ahyreti erade etse diýipdir Pygamberimiz, tereke zineted dunýa. Ol dünýäniň owadan zatlaryndan el çeker diýipdir. Dabagan bir adam maksady ahyret bolsa, Şu dünýäň bihut zatlaryndan el çeker diýipdir. Femen feale zalike fekad istahýah, ýagny minallahi hakkal haýa. Her kim şu ýaňky aýdylan zatlary etse, ki öz kellesini, kelläň daş-töweregindäki zatlary, garnyny, oň daş-töweregindäki zatlary, dünýäň bir bihut zatlaryndan el çekip-de, ölüm ýatlap gelen adam, şol adam hakyky Allahdan gorkup-da, haýgy Allahdan näme? Haýa etýän adam diýýär. Allahdan haýa etmeklik. Başga kişi şuwa görüp dur diýip biz bara hem nagadar günäler edibilemzak. Emeden haýgat Allah görüp dur diýip şondan çekilmeklik, Hudaýdan gorkmaklyk şol haýgy musulman dogan Allah Taalanyň söýen bir iman we ihsany. Allah bize towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.